Welcome back to number one podcast in the world. Bolya suatlıkça dinle Türkmenistan'da. Ya indi koşulup başladım çünkü ne oldu? 1000 subscriber, 1000 subscriber. Köp sağ olun adamlar. Welcome yeni de bir gezek. Ondan bundan podcast'a hoş geldiniz. Bilmeyenlere vardır. Klasik başlayışının içine de suat ne kadar başladım. Welcome back to the number one podcast deyip. Yeni de number one podcast'a hoş geldiniz. İngilizce dünyada olmasa da suatlıkça Türkmenistan'da. Hem medatdan öňde ondan bundan Gumur Yamırdan başga zatlardan öňde bolan üçin ýene de sizi biziň kanalymyzda hoş gördük. Hoş gördük. Adamlar o bilmeyenler vardır çünkü geçen gezek videomuzdan son bir topur taze adamlar geldi. Yani bizim videomuzda mesela rap ya da ol bul zat hakkında değildir. Ondan bundan var da diýip. Ondan bundan ne var da o guruluş gideceğiz. Önkü videolarımızı görün. Esası zat bugünkü temamız ne bolar? Geçen YouTube kanalımızda da aşağıda da komentarya koydu. Sağ olun oğlanlar yılı sözleriniz üçün deydi. Sayıklayali. Yani sizden indi iblis sebebi çıkmanka bunun üstünde azıcık bir teori yörettik özümüzce. Indi çıkandan son siz deydi abzora garaşyaz deydi. Biz geçen podcast'ta da gurulak geçtik. Näme dedik? Birazcık öz barada abzor eder, birazcık bir öz barada albom barada da gurulak dedik. Söz verşimi diýeli biz sözümizde durýan oğlanlar krasavçı oğlanlar şoň üçin bir berde täze bir albomy hem guruluşmak üçin hem öz pikirlerimi aýtmak üçin hem kiçicik bir analiz etmek üçün berde. Başlayalım da. Onu biz judo aydymyndan, opşy 10 tane aydym, hemmesi bardy gurulap oturmar. Yani judodan başlap izleyderli gidivereriz. Tamam, basan da. Gittik. Wa aleyküm selam. Salam dedi. Kelle boş judo. Şan sördün mü? Şan biliyorsun nette. Şan biliyorsun nette. Men pikirimçe. Seret senki yanlış, menki doğru diye doğrudan yöne berde lirikasında menki yanlış, senki doğru diye. Ay bilemem, edir o derece yalnız ayırırlar, sayın ağam aytsın yalnız sayın gerek. Prosta lirikada yerin çarstın gerek. Bolwan bilir çünkü yani menki doğru diye, menki doğru diye, senki yanlış diye, menki doğru diye. Ay men çynmaýsam ondan hemen geçecektim. Kelle boş judoly. Kime diye? Kelle boş judoly. Üç veren olsam aydımın içinde var, şu albomun içinde 3 yerde yağlık dinle şunu yani ağzıya yani hem yerde dinle pulum kendi ya. Diyorum judoly yani bu kelle boş diyecek öyle. Kelle boş judoly ve yanlış dedi. Ona yaşama öýgerek maňa giňrek howlu diye. Ey. Men şu sözde meseleden ona yaşaman öýgerek men maňa giňrek howlu. Adama hemmedat af. Şeýlemi? Adam hemişe bir öýüm bolsa, iki öýüm bolsa, niýe iki öýüm bolsa, elitka bolsa, niýe başgalardan bolsa, az köprak bolsun diýe. Bulam şey diýe, ona yaşama prosto öýgerek o diýe. Men bolsa ikinji öýüm, özläp börneýem diýe. Bul Saykotaýda başga ýerleriň adyndan gurulýar, men pikirimçe. Yo sayk var, öz nefsi bilen görüşýär şutaýda. Men şu aydymyň içinde eger üns berýän bolsa, diňe özüniň nefsi bilen, meselem üçüncü şahs bilen däl. Özüniň nefsi gurulýan ýaly bolýar şu. Awo, zaten iblis aydymyň diňne gören bolsa, seret näme diýip başlaýar? Övünýärsiýär, yani özüne diýär, diňe urşy özüniň içi bilen. Oňa geçersin ta gitme ota. Oňa ýaşama öýgerek, yani saýkyň özüne öýgerek, ýöne maňa giňrek howlu gerek. Nefsimi has giňrek howlu gerek. Edil diňe nefsi bilen gitýär bärde, içindäki bu söwüşi bardy. Onda nefsi hem kellesi boş juicy dollar da. Oy bärden ýakmak ýaly. Bolýa. Indi iri oýanyp öýlen 4 saat diýär. Ondan öňem haýsy egri haýsy dogry alan aldynky dälmi näme entek düşünmedim men dol. Näme diýjek bolýa? Näme dat alan aldynkymy? Haýsy egri haýsy dogry? Deme da, garaz diýjek bolýan yani her kim ortada, yani alan aldynky yani sen näde bolsaň al ber, näli ýoldan gitseň git ber alan aldynky. Men şoňa düşünem, o entek diýär. Seret bu entek öz ýoluny tapy bilen ok. Düşündüňmi? Men pikirimçe belli derejede weswese de bar. Şo diýen de weswese. Näme dogry haýsy ýalňyş. Entek o ýola giren ok bul. Ha. Onun iri oýanyp öýlen saat 4, işe gitmeli däl, açyk 4 tarap diýär. Bulam financial freedom mu ka? Yani özünnäki durmuşunnaky bolan financial freedom. Yo, bir ýere gitjek bolsaň 4 tarabyňa açyk bar gidiver diýler ha. Düşündüňmi? Yani gidiver 4 tarabyňa açyk. Yo, bärde. İşe gitmeliler, açyk 4 tarap diýär. Prosta işe gitmesem bolsa, pul sonsam gelip dur. Şo manyny diýem ka diýen mene.
İki yol diýerdi da, biri gowy, biri ýalňyş bolardy da. Ýok, o 4 tarabyňa açypkan gydyşyň ýaly git işe gitdiren gitme, başga ýerlerge. Deret, şuňal bir zat bar. Arada da özüňden bilýän saýk bilen ýazyşdyk dogry däme? Özü bilen ýazyşamyzda şunu azak geçdi, şu konseptde azak geçdi. Onam ýaňy öwrendim, death of an author diýär. Ýani ýazyjynyň ölüşi diýär. Bu näme bolýar? Eger bir aýdym özüniň aýdyp berişine görä da, ýani seret eger bir aýdymy ýa-da albomy, ýani şuňal bir ýazan bir tapawady ýok, ol şygyr bolar ýa-da bir eser bolar. Şonu goýup gidenden soň uje eýam adamyň bar, ýazanyň, ýazyjynyň pikiri möhüm däl. Okuyucuynyň pikiri möhüm. Ýani bunu sen başga bir zat çykaryp bilýän, men başga bir zat çykaryp bilýän. Ýani saýkyň özü bilen arada ýazyşymyz ýaly. Bul diýär, indi pikirleri açyk bir zat diýär. Bu menden çykandan soň diýär, uje men pikirim möhüm däl, men pikirim ikinji plana geçýär, siziň pikiriňiz möhüm diýär. Şoň üçin ýani men çykarýan zatym bärde diýişim ýaly, ýani nefsi bilen gidişoty, ortada açyk hem zat bar, ýani mümkinçilikler, ýani alan aldynky diýär. Dogry däm? Şu many şolar, alan aldynky geldi al ber. Näle galasyň gelýär? Dogry ýol bilen ýanşy ýol bilen. Ýöne seret izinden kağız sanamaktan barmak gök ýara çağajyklar däl garaşlar 4 baly diýär. Kağız sanamaktan barmak gök ýara pul şonsuzam kän, 4 işe gitmegem şoň üçin gerek gel. Sen pul kän zaten. Yani şonsuzam pul kän, şoň üçin men işe gitmesem bolýar. Neyse dowam edelim. Bärde bitina da seretmeli. Bitam ýaman gowy sözleriň aşagyna öz aýdyşam. Bular ýam saýkynyň tejribesi ýaman gowda. Bas. Men mesela şular şuna düşünemek. Sağda adam yok. Aramızda hemmesi däliýedi, dogry. Sağ elimde sagat AP, çep elimde Cartier. Yani sağ elinde gymmatly sagat bar. AP säbäbi $80,000 ýalyk sagat da. Cartier näme? O $10,000 Rolex bilen deň. Rolex'in brandinden ýokary gidýär. İki elinde de sagat bar. Bu ýene de nefsi bilen görüşenok, ýani bir ýet bar, ýani ikinji gerek maňa. Onda da ikinji de sağ elindäki de gymmatlygy. Has gymmaty. Tapawut uçurma da. Botlar. Basın polye. Jüwin boş agdyňda oly kim näme diýende näme ýasamany öwrenlik diýär. Ýanky diýişiň ýaly. Men pikirimçe ýanky nefsi saýkyň özüne diýär. Tapawdy näme pul nädik gazananda diýär. Gazanlyk däm kagyzyň adamy tapawdy näme diýär da. Şoň üçin näme etmedi diýär. Onu saýkam şoňa garşy gürleşmeli. Şeýle bütün albomuň dowamyna jogap berýärmi käde. Şonda da ogunjuk barın gazanan ýaly öwünüm diýär. Uje ýa nemeden ýa. Ýok, bu hoş gitýär. Bär, men şonda ýotyrym. Seret albomyň ady Iblis, dogrymy? Iblisem gelip sana weswese berýär. Indi bu üstüne çykyp başa, çünki näme edip başa? Uje üst agyry gelip başady. Näme de? Gurleşinem istin ütgeni. Jon boş, azyň dolup beç ýa üstüne gelýär. Boldy uje ýeňi oty nefsi. Indi şondan soň ýanky albomy izi başlaýar. Ha. Başda muňalyk gelen okdy. Sözlerim içinden düşünmedim, çynym aýdaýyn. Ýani dinledim men şonu. Men pikirimçe soňunda da ulumsuzlyk etdirýär seret. Gazanmadyk adam düşünmez pula diýär. Ýani adamlar garyba. Ýani sen bilen deňeşdireňde eýleklen pul ýok.
sen şey edip işleýäniňe, şey edip giýje günni edip işleýäniňe olar düşünmäse ya, olarda pul ýok, sen olarda üstün, şonça üstün bolan üçin Yine de umuma neme ber başladı arkadan ösese уже öz menmenlik getirecek bolýar da nefsi baş elek nemelerine de näil zor. Ya men kendim dedim şu sözü var ha, kazanmadık adam düşünmez bu näce? Ýöne gow terjime, şunu men düşündüm. Şu gow fikirim käden. Çünkü bilmedik adam, şu gazak görmedik adam sen düşünmeýär. Uşu kazanandan soň men kıýalak başlaýar da sen kazandın. O indi elekler bilen deňeşdirýän bol, ay bul öz pulunu öz kazanıp görmedin tek ondan näil kynlan bilen ok diýär. Okey, indi orta ikinci aydyma geçelim. İkinci aydym, haýsy aydym diýäs? Asıl var ha, Serhat altsan skit var. Skit näme? Sahna aslında bir oyun diýmek bolýar. Ýani şoň içindäki oyunlar, ýani bärdäki altsanlyk zadym nämendi görkezýärdi. Men düşünşme görä, ýene de bir gezek bul men pikirim 5 sanak 5 wagtyň namazy edil şo 5 wagtyň ýerine edilmeli zatlaryň ýerine uşo adam ýankyal doğrudan bir dogry ýol bar, bir ýalňyş ýol bar. Indi bul başlanda nefsi bilen ýalňyş ýola girip gitýär. Ýani tersine mesela 5 wagtyň namazyny erwedi işlerden başlap gitýär. Dowamam şeýit dowam etýär da. Bilmedim şeyde görýän. Bolýar. Inniki haýsyna geçeli. Tapan ýöne köýjügiz. Serhat ölünli ya. Bu ujun neme da. Ýöne köýjügize giren şo gowda. Ýöne köýjügiz bolsa Serhat duruşany ünsüren bolsaň ejesi gurlaýar ha. Sesini ütgeden nädir? Ýoksam şolam başga bir adamyň sesi aslında. Kavyçkany içine goýupdyr. Ýöne bära girende gyzyň aýdan sözlerini aýtmady bolýar welin, uşu ýanky nefis girýär. Vesvese nefis çünkü näçe ses ütgetýär, onuň sesini ütgedip biler da. Ha. Biram mara sözlerini birinji gyzyň kellesine goýýan zatlaryny aýtýar mukadýan. Nefsin gyzyň kellesine goýýan zatlaryny aýtýar. Näme diýär? Bular taýar baý durmuşyň gaplaryny açmaga, bular seretýär açýalyk. Ünsürme ýöne başda diýär, pul gazanjak bol, manat et diýär, ýaşkan almanada diýär, dinji alma diýär, dat diýär bir hilek. Ýöne bir traditional neme bolmakdan ýöne pul gazan işler, başgalarny ýatdan çykar diýän ýalyk nefs kellesine goýýan mukadýan. Soň näme diýär? Eje sorap başlaýar. Nirde sen giýjäçeni sagada gördüňmi? Näme bolýar? Nirde näme işler? Oglanyň sesi eşdilýär daşardan, ýanyňdan datdan niýe boli? Ondan aýam nefsi, gyzyň nefsi ejesine jogap berýär. Gyzyň nefsi jogap berýär. O özü däldir. Gyzyň nefsi ejesine jogap berýär. Men durmuşum näme istesem edýän. Diýen kızyan adamız da men durmuşum näme etsem şonu etjek, size näme, men utanamak düýünden ýa, geýmeýänmizi geýip içmeýäniňizi içjän ýa. Indi köp gyzylan pikir näme bolýar? Şu pul gazanyp başlaýar bolyn, men independent mesele gelýär. Aldım menen de siz. Onu ejesi bolsa da kim bolsa da maňa goşulmaň, içmeýän, siziň edip bilmeýäniňizi men edip börne. Şo mesele. Sen ene içjän zatlaryňa seret making level'na, ýani derece. Men arkaýyn geýin, ýani arkaýyn içjän, sizde näme mesele giýje öýe gelemok, näde pul gazanýarmam, siziň işiňiz ýa. Pony nefsi onu. Bu zatlary biz bilýärmi? Aslında öňkü podcastlarymyzda kan guruluşdy. Ýani neme günwatar düşünjäniň kirli düşünjeleri aslında bizimki meselem alkytsalar türkmeniň wara has asıl özüniň nemesi medeniýetini dowam etdirse pikirini alsa aras oňalyr gerýär. Çünki ýani bir hakyky halal arasy bir durmuş ýaşap bilýärler. Ýöne gitdiýärler-de bizimkiler näme günwataryň şu kirli düşünjelerini alaýyn da şu gowwalarla aýşyny ýaşamany öwretýär. Ay men arkaýyn pul gazaýnaýyn, ine siz aýaly işledesiňiz gelen. Okşo mesele gelýär, ýene Twitter meselelerde girýär. Onuň üçin bolýar.
İsime bağlı delyan, fengunu hoş. Aşağında benz, ardımda poş. Öyle adına cay, yönüm önü gelin o. Hapa kaldım olmasa tanışıp olun o. Hem büyükse tere dersen. Tehera kola öğütülün, elinde uğkini almanı. Akşamda kola oturup bugünüm yine oturmalı da dandana. Şu tayin var, qoğulamdır o. Inanay, qoğulamdır, sen var. Bizim keypçilik üçün deymen de keypini olan yani daşardaqı meme hökmünde doğrudan, meme hökmünde olan yani dadangdan oturulur şu sözleri şunal nemede ulant bilyara bilyamı bir xilik Aydiyana ola on profesionallığı dar on ulan yani sözleri biz mesela şu keypi sözler mi ona dadangdan oturyas mı Yaqub zaten mun etyan zaten ser şol yerde ulanıp kontekstde yöne başka manini berdir ya. Yolçundan diyen söz baylığı özünün nemesi öz vaxtına göre. Aşağında Benz arzunda Porsche öz adına cay yönümüne gelen ok, hapa kalın bolmasa tanışıvan bolan ok diye. Şimdi bu olanlara diyem ki, yani şu yöne köyce gıyvlen tanışıvan. Bu gel ya, Saykın asıl gurlaşan adam var ya, özü. Buna gelip yani ayda otuyor. Edil Sayk öz bilen gurlaş otuyor ya. Bu kaptan da düşündürüp berötüyor. Näme neticeleri bolacaqdığını maka şeyde pikir etken da. Gözün otur görse aytıp berötüyor. Şuna zatları bağ o yöne qoğu alan ok. Indi nefsi hazır yine de alya eline. Yine de geliyor üstüne çıkıyor. Görüyor musun? Yine de ervet yağdayım haşetten. Kıyza. Yan qıyız gurlada. Ne üçün qıyızın sesini yine de qıyızın xiyalı etmeyen qalın sesde etmedi. Çünkü bu qıyız indi özünün yanlışına düşünüp otuy. Yani yine de özünün önkü halına geldi ervet yağdayda vaxtında. Düşündün mü? Yankı oğlan indi bunu kontrol edip başladı. İslam'dan etti, ecesini dinlemediğini etti. Ona oğlana minni näse de gelsem can etem de gün aşağı düştü ya. Ilga özüňem soňam izime düştü ya. Ay şoň yapon mun ezýada gyzylay. Inni oğlanın başladındı. Oğlan ökün ya oğlan innem oğlanın nefsi aýtdy. Sen menki sen bilen. Indi oğlan başladı. O indi oğlanın nefsi başladı. Sesinin üt gitmegini düşünküdi ve berda gurunda şeytan bilen. Bu ne gaýdan o? Ne bu geldi, Sayk geldi berde. Ay ama it koşuklay bu. Düşündün mü? Görüyor musun? Sayk, berde var ha monolog giden o. Bir topar adamın diyalogu gidiyor. Son en sonunda da öz fikir geliyor. Sayk geliyor da yoşun. Hem de kazandın da indi näme diye için boş diye. Onun gıygırı vaydan o Sayk sana biliyor musun? Sana geliyor da arzunda näme diye maşın aşağında. Indi başa maşının diye arzunda intan Porsche yani julerin hem dolu diye yani için boş diye. Qaytalan ýar günler gidip barýar ýaş diye. Ýaşy gitdikçe nemes artýar, değer artýar, valuesi. Gymmatlygy düşýär da. Gymmatlygy düşýär da. Şoň üçin nemetdi. Ay maşallah gato. Ya. Tak. Ağama. Yanlış yerde. Her bir aydyma gir oturmarsa adam var, sebäbi var ha. Sözlerini tercüme etmek mesele değil. Siz özüňiz okasaňyz sözlerini düşünýäňiz. Mesele bärde. Aslında arkada çınlanam näme diýjek bolýaka? Biz şonu tapjak bolýas. Yani çünkü günü aýtýan zatlar belli. Agama girýän, kim näme diýende näme girýän aýdyp belli uje. Yanlış yerde. Mentionmaysam, Saykın bu albomunu kendinden aydym, İblis'in özüm dinledim. Yönü yanlış yerde de diýip biler, yani ikinciň gowrun aydym. Dowam edelim görelim.
çammalı del Yürüğümün çöplemeni oturdu Durulgoda samarda birdatı Böyle klöri çünkü top getirdi Duvarının kırpıklarını zaptı Fenganlıkta gürlemeni oturdu Diyen çambırdatı Fengen gözü yan yanışlar Bu derdi sana ne tanışlar Ördün elet yan yanışlar Bulutlu gözlerim yansınlar Senin o çeşemalı üşümekten Temara değdil yadını köpler Büyük küçük deyiptim gecen hepte Yön çık bilmedim sor yerden Bärdi var men fikrimçe yanlış yerde dediği adamlar var mesela esasen 18 bilen 23-24 yaş arasında yaman yanlış yerde kan bolýarlar. Onun yanlışlıklarım kan etýärler. Şelämi? Esasen bärdi näme diýen gyzlara yüzlenýärmi kadýan. Sen şunýaly etme, munýaly etme, aýny gezdin, aýlanyň söýgü gözlediň diýe. Ýöne ýaşlykda sen söýgüni barlak görmelisiň öýtýän bilýärmi? Ha şuň bilen barlak görsem ömürlük bolar, barlak görsem. Hemme zadyň bir öz wagty bar da. Hemme zadyň öz wagty bar, wagty gelenine taň özü öňünden çykar. Ýöne sen gözleýän ýeriň ýaman ýalňyş diýär. Ýalňyş ýerde men pikirimçe şoň üçin adyna da şeýle goýdy. Sevgini gözleýän ýalňyş ýerden diýär. Aýdym gözlesere da sen Allahdan başga ýerden sevgini gözläp bilen wagt diýjek bolýar-da. Şonu diýjek bolan bärde näme diýär? Sen prosto coverdatlary oňup goýmaly, plan kim bilýär, kim plan etýän. Şoň üçin sen giýje duralgoda da samarda bir zatlar oturarsyň diýär. Bu ýagşy ýagmalar ýöne gözüňden ýagşy gelýär diýär. Ana şu zatlar näme üçin gelýär? Ýalňyş ýerde sevgini gözleýäniň üçin ýalňyş ýerde. Ýalňyş ýerde. Insan näme etýär? Çünki sen ona bil baglasan, o seni hiç açan aglatmaýar. Sen berýän sevgiň bir hil wagtlaýynça sevgi däl bilýärmi? Ola isleýän zadyny alýar, senden soňra gutarýar o sevgi. Ana sen onuň çympytrak bolup galýan. Ana şol bolmaly ýaşlarda diýip men pikirimçe şoň üçin ýalňyş ýerde diýär. Aklımda men de oğlum yanlış yerde Gecemi köylü kalkımdan yok direk Kalkımdan masaya ekleyer gerek Gula basa di gulayan yalı tankıp gerek Diyadiler taşlamam men dastı del ya pakka pine astılar no İflenme atımım tastır no aklına Innem durmuşunda şu ýaşan zatlaryny diýdi diýär da gyz diýär. Men ýalňyş diýerde de oğlum kakam ýokdy, ýene bahanalara gelip başlaýar. Şu bahanaň arkasyna gizen ýa-da aslında sen hazır men işte başga ýerde doglamasam buňal kynçylyklary görmeýär. Kakam bolan bolsa da munça erkegiň söýgüsine gerek bolmaz da. Geçenki travma meselesine gele bir bahana bolýar da. Gurlap başlady, gurlayan ýaly soňky gerek diýerdiler taşlamar men daşda däl diýär. Munun gyzy ýandaky adamlar diýär taşlamaýan men sen ýanymda hemişe. Men sen aljak o taşly söz berýän da şunýarlar bilýär nemeler. Onun islan wagtyňam saçdyrnak men sen üçin etýän prosesy näme şey diýerler ikinji bolmana da taýyn ola üçinji bolmana da onun kynçylyk bolup başlaýar şo taýda. Ana bulam şoň üçin diýämek diýär. Gyzyň gurlayan monology berdi. Diýdi. Şey diýdi diýip başlaýardy. Ol şey diýdi diýip gitýär. O zatlardan adastym basmaly maq Bir de moklu giyici aylanmağı Gıyıklı koyunun çekti asar Çalışan yalı uzatmağı Yürüme vurdum utanma diyali On bakısı bollu uyutmağı Diydik güven aklingiden den Mana kıyısı periden yöne aklingiden men Kasarlanıp gürlemesine koydu burada Ağırdan ağırdan Ferin bazı yani Serhat yine de şoňa geltirýärdi aýlap ne. Yani başka birinin günah başa sizin aklingizem deň diýär. Bar emmeňizde şo erkekler şoňa zat diýär. O türklerde bir prikol bar işte diýär men diýär gyzar şey diýär sizin hepiniz diýär şerefsiz diýse ben ne yapıyordum ben evde televizyon izliyordum diýär. Yo ortadan söz var hepsi mujiki kazly diýär. Emme kazol ya da şoňa var ya da birinden ýa ikinciden ýa ay baryňam şoňaly bir zat gereksiz zat diýär. Maňa gyşyk seretdiýäňiz diýär ýöne aklyňyzam şoňaly. Çünkü ne üçin problemi? Söýgüsini ýerde gözleýär. Yanlış ýerde gözleýär. Artist. Bilýänim bilirmän otyr Gynäçe tansyk bolsa goýanýan Aýalynda ýok zatlar Men ýaratdy gözleýän Mene. Bärim çotky bar ya üstünde näme üçin?
Yani diňe günä menne däl ya. Oglanlarda da badiýa. Näçe samsyk bolsa gowar ýaňyz diýe, araýaňyzda ýoklatları bizde gözleýäňiz diýe. Yani has ýeňilrek gyzlar bilen takylýaňyz, aýlanýaňyz diýe-de. Hawa men kem ýeňil eklenişdi başda diýe. Menem ekleniş üçin bardym, ýöne soňra kynçylygy neme dip başlatdy ýa-da bir hilek şol 3 bölüge aýyrýa. Saýk başda ýankyal aýdyp berdi, bahana diýdi. Innem iň soňra men imtihan gurulaman oturdum diýe. Yani bir hil gyz bilen saýk gurlaşan ýa. Allah düşünýär. Ne, imtihan gurulaman oturdum diýdi. Saýk diýe, men imtihan gurulaman oturdum ýa. Gyz bolsa aýdyp oturdy ýa, şol zatlar ne der. Inni bolsa menne de günah ýok. Däl hawa menne de günah bar ýa. Bilýänimi bildirmän oturdum. Gyz näçe samsyk bolsa gowar ýaňyz, aýalyňyzda ýok zatlar gözleýäňiz, tudaş. Indi şey dip açılıp başlaýar. Ana. Innem Rastanovkada durqa biri gelýär. Ya bu ýeri gelýär diýenem ýanky şo gowuryan oglanım ýa şo bile bolýan oglanım gelýärdi. Yani men elimde sana garşy näl kozurlanma, men seni maskara ederim. Mün maşina ýa-da işte näme üçin jaňa malamaň ok, näçe nirä gitdiň. Pol bir hilek nemetjek evde da gyzlar başda ýanky zatlaryny aldan ýa. Aýdy saç diýdi, dyrnak diýdi, tudaşda. Iň sonunda da şey dip näme girýärdi. Ya o saykondan diye üstürme olara diýdim diye maňa feret gitmäýdi diýdim diye. Ya sayk ya da şo gyzyň öz nemesi boluplar, wyjdanam boluplar. Ya wyjdanam boluplar. Ýene diýene sayk berdi, wyjdan bolup gelýär keden. Çünki spokon aýtdy. Meselet berdi oglanım diýär, gülbäre näme. Ýöne oglan meselem şo taýda ýene de äheňini ütkedip sesini ütgetmedi aýdymda. Ene näme diýär? Üstürme olara diýär. Ýoksa da niýe şo öz ses bilen diýär. Üstürme olara maňa feret gitmäýdi diýär. Gitmesen bolanok ýalňyş ýere diýip. İçiňde wyjdan bolýar. Aka, şuňa da bir edesin gel, ýalňyş iş edesin gelýär. Bilen ýani beýleki tarapdan eşin etmesem bolar. İnsanlar da karaçı ýene de öz pişmanlygy bilen bile bolýan kadýany. Ya onun öňünde ýöne üns beren bolsaň ýanky oglan şo gygyran wagtynda gel maşina gir bolmasa men sen maskara ederin diýär. Şo taýda oglan üns beren bolsaň sesini ýetketmedi. Bolmasa başga adam şahs bolup giren wagtynda hemişe ýani bir wyjdan ýa-da nefis bolup gelende sesini ýetketdi. Ýöne girmedi. Uje diýmek şeýtanlaşypdyr adam. Maplar. Düşündiňmi? Uje ýani kan bir nemeden okmy kadýan. Düşündim. Okey. Bulam ikinci aýdymy? Saçak açmasam bolana, saçak açmasam helik. Evet, üçüncü aýdym. Saçağa geçelim. Sonra ondan sonra iblise geçeriz. Ja. Saçak 2 minut zaten.
Ene, indi berde alkaşın ardından aydıtı. Şu alkaş olutu. So diye ütköş rollara giriyorlar bir kere. Onu yönü alkaş diyende bu yank oğlan şu başta oğlan bilýär ama bu özünü övün oturan oğlanlar ha. Serat men pikrimçe var, bu her bir aydymda ütköş situatsiýalar. Tematika diýjek bolýar düşündim. Ütköş situasiýalara girýär. Meselem agam bilýän nähil bolýar, nähil ýagdaýda bolýar. Yönü şol oğlan etger oturýar hem zady. Nähil ýagdaýda bolýar. Bir adamam boluplar. Ama çünkü başında turýar diýär. İrdenden başlara skitde diýär. Ýerde näme boldyny edip zokma ýeşi diýär. Ama ýeşe baranda gurlaşýar diýär. Barya gurlaşýarlar, ýa gyzal gaýtmal diýär, men sen al gaýtjagaz diýär. Sen al gaýt diýär. Indi soňunda agamda näme bolýar? İçik gitdi ýolda uju kelesi agraya gelýär. Tutuňa goýber diýär. Gaýdanda soň gelýär bilen indi bärde ýatýan kıyadı geldi. Oturşunda bir adamın durmuşu ýa gyzynyň birlikde. Bir erkek şahsal gitdi, bir hem gyz şahsal gitdi. Her haýsynyň özünün gözünden aýtyp berýär. Düşündiňmi? Indi bärde de diýär ama bizde başga näme? Şoly wagtda diýär. Düşündiňmi? Ödüm gurlaşsyn, aýdyma. Ritim näle girýär bilem ok men uje rap ne zat bärde aýryldy ortadan bärde bir sakna bärde bir oýun gidýärdi. Agamyň ýerinde näme hynysyň goý, öňüme näme getirse näme ezo diýär. Gurle diýende sayro diýär. En gymmadan ama sayro diýem so aýdymçyn getirdi-de, so aýdymça diýär da gurle diýem de aýdym aýtýar so maň. Hawa. Ana. Näme boldy ştada bilen bro? Indi ştadan da tersekläp ýatyr. İçenden soň özün bilen, ama bilenmi? Şu ayağı deme saçağa zada girip gitdiler ha, hiç görmedin mi? Men bileşini gördüm da. Öyle wagtda kan bilen. Diyecek bolýan, yani içen adam tersekläp otyr uju bilen, onu ýykylyp eti üstündäkini çykar ya derläp bilýärmi? Yani şu zatlar gelýär da men şu aýda oturan wagtynda uju men rıdayt edotyn şu näme boladan kime? Çünkü uju gitdi adam. Näme diýjem, men hazır. Kan görüp ýetýär onu. Onu situasiýalarda kan. Diyecek bolýan, yani uju köşüştürjek bolýanda içi gyýyl otyňa. Ey, bir adam daşardaky adamlar rahat etme bana. Men üçin problemas ýok ýa-da daşardakylar bir gözüme de. Şu ýanky adam toýlarda da bolýar bilýärmi? Ýanky gyýyryp uruş çykaryp başlasaň aýry ýerlerde. Sen meni awazan. Senden diýle ýa-da. Näme? Ýa-da. Radnoyam. Aýyrsan näme? Näme? Ana. Ben şey başlayabiliyor ama. Ne gitti? Kaldı şu. Don. Hiç kim gerek değil mi? Dostumuza gerek de zaten hem de. Ay vallahi yine iblis. Başka çalay iblis. Yine berfi özgürlüğüm kadyan. Indi bu taýda uşaýmy da Cemil aýty kıýamatam gopdy. Yo hawa, ýöne diýjek bolam häzir bar ha. Yine nefsi gelýär. Ýöne şul prepare bar ha. Prepare'ni özgürlüğe barymyzam ölýär, so nefsine de öz diýen boluplar. Barymyz ölýär, ýan bolly, soňumyz görünýär, bolla-da indi diýen ýaly gelýär maňa. Ola mene de jogap berýär da, içsakynç goýanok da nefsi. Ton ölýän çaň bilen. Onuň soňunda nädir bul diýär, bolly gaýrat et besedin bile ölýär. Olam jogap berýär. Başlaýar. Seredinni. Akıl satma körpe diýär. Yani ölýär zat diýem, olma maňa diýär, düşünýärmi?
Yok töleýänler, muallim, bollum wagtynda bu zatlaň diýär. Käbir adamlar şeýle pikir etdi. Ay şeytan, iblis men ýanyma gelmeýär. Men ondan güýçlülaý. Maňa zat etdir bilmeýär. Ol Men ýürügüm arassa, men gowam, men işe edem. Men go neçe milyon ýyl ýaşan şeytan senden akyllydyr. Neçe milyon adam gören adam senden akyllydyr. Şoň üçin bul diýär, men muallim, bu zatlaň wagtynda diýär. Men adam peýgambere men nemetdiren şeytan diýär. Lan muallim diýär, men bu zatlaň muallimi. Men şoňa şo zatlar kynç erwet zatlar etdiremden soň siz näme o diýärler. Şonu diýän, ana diýän şu taýda diňe, onda üns beren olsaňyz, diňe bu taýda nefs bilen wyjdan gidoty. Saýk berdi wyjdan, nefsim şeytan gelýärdi, iblis muňa diýär. Ýaman gowy düşündi, akıl satma körpe ýok. Benim diýär, pons iblisde çöktüm aşyk bolan ýaman gowy bolar. Ana şoňa basaýda. Şeýle düşündiňmi? Näme diýän? Korоче, men öz pikirim bar. Men öz pikirim bar. Serhat, men düşünýän zadım Serhat. Dogry, maýsam ýalňyşdym bir sapar olam tötäňin diýär. Olam tötäň. Serhat, olam ýüride ýalňyşman dünýäden ötä. Näme? Men ýalňyşman dünýäden ötkilerini diýip gorkam. Meselem, dünýä ýalňyşman etjek bolýan, hemme zady dogry etjek bolup killeňde şu. Dogry 100% dogry gitmegiň özü ýalňyş diýjek bolýarmy kadýan men düşünýärm. Çünki ýani cennete kimler girýär? Ýalňyşmaýanlar däl. Cennete towa etýänler girýär. Dogry, ýöne bärde iblisiň öňe gürler. Dogry maýsam ýalňyşdym bir zapar diýär. Näme bir zapar diýsen, biraz istoriýa gitsen, şeytan nädip şeytan öle. Baş egmedi üçin. Şeytan angel aslında. Bir genezik ýalňyşdym diýär. Olam şo taýda ýalňyşan bolupdylar niýe? Olam tötäňinde ýürüýtedi däl. Ýalňyşman gidämän diýdi, mika diýdim. Onun ýöne ýalňyşman dünýeden ötäýmän diýär. Ýalňyşman dünýeden ötäýmän. Ýani ýalňyşman şu dünýäden gitmän diýär. Ýani perfeksionist bolup gitjek bolan. Ýani men namazymy okujak, men näme etjek, ýani 5 wagtyny hemme zadym oňar gidip perfekt bolup gitjek bolýan welin. Onu iblisiň bunu gurlaýany bardy, ýa-ni solýady. Ýok, onda iblis bärde gidip bilýär, çünki ýanky ýerde de bilýärmi? Arasynda wyjdany gelýär, arasynda oglan gelýär, bu gurluş gidoty içinde. Yani çünkü şul tekstlerin içinde üns veren olsan yankı bir topar yerde de yani şeytanım gelýär melise ondan soň diňe gönü saýkyň özüm gelikde çünkü gyzylan gurleşýär ha. Gyzylan gurleş oturan ýerinde näme diýär? Gelýär diýär. Ýöne aňardan gyzyana da men gitip barýan diýär. Yani o taýda ütgeden ok. Düşündiňmi? Ütgen ýerler. Ha, ýöne nefsi nämede diýip bilýän bolupdylar. Meselem ýalňyşlaryny görmeýän bolupdylar. Düşündiňmi? Nefsi bir gelecek ýalňyşlygym aslında kän ýalňyşam. Men gowadym aslında ýöne bir gelecek ýalňyşdym. Onu düzeldeýin. Olam Allah'tan başlarla diýip nefsi diýär. Ýöne şu hemme da jemne ýazady problem da ýalňyşma dünýäden ötäýmän diýip ýalňyşdynda. Ýa ýalňyşma dünýäden ötäýmän. Ýalňyş ötmeli sen dünýäden çünkü ýalňyşman ötýänler ýok. Dogry däme? Näme diýär çünkü ýalňyşmasaňyz diýär men sizde diýär ýalňyşlar ýalyk bir halk getirjek diýär. Towa eder ýal diýär. Görä? Basında indi Serhat bäri ýaman gowy gelýär. Gömbeleňde atsyz gidäýmegini ýitdi ýa. Ha, dakka böyle hemmeçe gymmat çaýnyň. Näme üçin arkadan ýene-de nefsi gelýär? Näme üçin? Dakka böyle gymmat çaýnyň diýär ha. Bu bärdine wyjdany diýär, näme? Wyjdany diýär, ha, wyjdan nefsi diýär näme? Wyjdany diýär, näme üçin diýär? Nefsi, "Ya bu oglan betdi." Şo adamlar bir zat diýdirtmeli, men betdim, meni gömülüňde asy gidämegin ýa şu iziňde bir zat goýup gitdirjek bolýar. O hemişe ýalňyş düşünje bar ha, dünýä bir gezek gelýän edenetler şu düşünýän goýup berýär bize. Edennet, şol oglana bad ýaman betdi bar, edennet ýa-da. Durmuş ýaşak gitdiler zat diýip an şo. Ýorgon öňüňe çekdi, hiç kimin gepini çekmedi diýär. Adamlar bir zat diýär, sen şol edennetden oglanlar ýa-da adamlar köpleş bir zat diýän ol akyl satmasana, her kim mesele geldi akyl satmasana diýär-de. Yani yorgun ayağına göre uzat diýär ha. Yani men bärde başgaça düşündüm. Yorgun ayağına göre uzat diýär. Yani yorgun özüne çek diýär. Ýöne başga biriniň gepini çekme yani ay ol diýdi, bu diýdi. Ya da şeytan gelýär ha bärde. Sen diýän has dogrurak bolýar. Yorgun özüne çek diýär, özüň pikirlen diýär. Men pikirimçe özüne çek diýär. Adamlar näme diýse şonu. Doğru. Bu sen käwatlar, sen adamlar näme diýer diýip bilmeýän. Hani nämet bilmeýän. Ay men hiç kim takamoklar.
Sen ejem we kakan we garnaşyň maşgalaň başelem. Ja. Şu maşgalada belli bir terbiýany sen dowam etdirmeli. Ey men hiç kim men öz durmuşum, olara näme men durmuşum diýip bilmeýän sen sebäbi biriniň predstawitel bolup oturýarsyň, ambassador. Sen saňa seredip adamlar seretýärdi. Şunuň aýnatasy nemerak öýtgen, gow ýetişdirmän ro, dat diýip bile, terbiýe etmän diýip bile. Edur şonýalym Amerikada kan olar biz özümüz Amerikada meselem türkmenmi? Biz türkmen ýalyk bir zat ýalňyş etsek, Amerikanlar näme pikir etýär? Hemme türkmenler şunýaly kadr öýtýär. Şoň üçin sen öz etýän hereketiňe jogapkar bolmaly. Jogapkarçylykly bolup türkmenleriň nähil gowduny biziň medeniýetimiziň nähil gowduny, taryhymyzyň nähil baýdygyny görkezmek üçin normalny özümüz alyp barmaly. Bärik gelip dälirräp görmeliler ýa-da kanuna garşy zatlar etmeliler. Men pikirimçe şoň biraz diýýän kan, ýani eden netde bolmasyn diýen. Ne. Ne. Sen ýeki arzuň şo dämidi näme indi gelýär arkadan geleseň etseň adam şo dämidi iň gowy gören ýerim şol seret birinji kupleýedin da dengizde yansaň ýakmaz dowluk diýär dogry dämi? Ýöne ikincide gelende ujy hemizat boldy. Ýanynda ujy ýalňyşa girdi şo taýda diýär. Girene soň indi etjeň etdiň ýakma otyra dowluk diýär ikinji bendinde eders. Bärde ujy entek ýakynda aýdanok. Ýani entegim çağır ýa. Yo entek öle nokta. Ha wo. Entek bar ýerde çağırjak boldy. Şonýal pikir etýär. Dengizde yansaň ha men şu durmuşda gowy ýaşasam ütmüş näme bolýar? Hiç ölmejek ýalyk düýün gürleşdi bir sanymda şolar diýär. Hiç ölmejek ýalyk bolýan ka wagt diýär. Bir ölýän bolyn, ýakyp başlaýan soň kyn bolýar. Kız ýakyn ýanyna ýetýän. Ýandym mene. Somos goldal. Yaşamana öýün baýyny kıtnar. Maşynam soňky bolaýmaly onu ikisi bar. Tenule adama agamja bolong geçidar. Ulu adam bolursun diýen kendirli küçükkan. Olma gerek gerdile Bu yazama sordu o şeyle. Kim çalasın kim şeye. Kim dişi yoksanı çeyne. Kelle boş bardak kelle geyle. Soňky içimde. İzinden gelmeke İzinden gelmeke zile. Heme, yankı diýen adamlar şu seret iziňden gelmänkä seretden iň soňkda iziňden gelmänkä diýe eýen gelmele. Hemme kim ölýär? Iziňden gelmänkä seýlet ýani ýaşap bildiňçe reski ýaşap gal. Entegem bolýar, nefsi aýda otyr. Men şonu diýäne, bir gözek geldik dünýä daway boldugundan onu iň moşundan ýaşap diýip. O Kerim Urban efendim kal döwür şeýle diýip onam goşup goýardy bilen pul ýaslamasak döwür şeýle diýär. Şu wagt näçe kan pulun bolsa awran kan röýtýärler, şo pul bilen. Olam şoňa girem ka diýär. Neme kimçe? Nene seret kim çalasyn kimçe, kimin diýişi ýok şonu çeýne, kimin diýişi ýok şonu çeýne. Ýani jungle rules diýär. Kim güýçlü ezýär. Ha o. Elimde balkanlıdı, seni yoğun diýär. Ne gitti rende datları. Yaktı. Şimdi indi yak ya. Ne? Ölümden soň ýa-da şu cehenneme girip barýakan. Şeytan ýa üstünden gülýär diýär-de. Oýnadym omuna diýip diýär-de. Son kadir öýde oturna soň aýtýan zatlarla insanyny durmuşsun, yakdın, ola düşnükli innem yakýamy dogdok diýip bir üstünden gülýän ýaly. Bu has bu. So şeytan insanyny durmuşsun, adamyň durmuşsyny gowy üstünden gülýär diýär-de. Anladym. Şonsuzdan başda şeytan dünýäge gelenine Hudaýa şonu isleýär. Maňa diýär, şolda şans berdi. Men sen gulluňy ýoldan çykarjak diýär. Sen ýoldan çykarjak. Kıyamata çenni diýär. Ýoldan çykartmazak bol menem çykardyn. Iň soňunda gelýär, şeýdip gülýär. Ene bulan bir günüň dowamyny aýtyp berýär, görýärmi? Ýani adamyň saýlaýan ýoly gitdi. Hani şul Iblis albomy indi men gutardyk ajemledi ýa ştaýda. Iblis albomyndan da seret
iyirden deyip başaya yatsa çeni kıyamada çeni. Yani 5 wagt namazın ve kıyamatın sonku günüňe çeni. Bir günüň doğa sebäbi sonku günüňe näme diýip bizim türkmenlerde bir söz bar. Yani her günüňe gadyr bil, her görünüňe hydyr diýler. Yani şol diýjek bolar. Ha, her gijeňe gadyr bil, her görünüňe hydyr diýär. Yani her gijeň uşu sonku günüň ýalyk seretmeli. Bulam şu bir aýdymda, yani bir günüň dowamında kıyamatam gelip biljegini oňa sürgen ýalyk. Kiçi wagtlar jemleýän ol uluda demele getirýärdi. Meselem bärde bolanmy diýen 8-9 ýyl bolupdyr. Nädik geçti şo wagt bilen dok. Ýöne şo zatlar sana fundamentiňe girmese, meselem şo dogry ýoldan gitmek bolsunlar. Ýa-da ýalňyş zatlar seň fundamentiňe girse, galya şo ömürlük bilýärmi? Adam diýär 7 ýaşynda näme bolsa 70'inde de şo diýär. Şol soň üýtgetmek gaty kyn. Bir sen keyip edip başladyň şu zatlarda. Ondan soň kyn bolýar. Olam ýa-da seň diýen 18 bilen 23-24 ýaş aralygynda näme başlaýar. Şol zatlaryň özüňe birazjyk näme dip insanyň ölümüň bagyny pikirlenip, düşünüp kimi perstavlaj etýän sen maşgalaňymy, ýurduňymy, garnaşlaňymy, diniňimi, medeniýetiňimi şol zatlar kelläňde tutup, ey men şu hereket etsem dogrymy ýa-da ýalňyşmy şonu pikirlenmeli. Esasen bizim yaşlarımız daşı yurda gidenler şonu ýaly bolýar. Näme etýärse, ay pikirlenen noktalar o, okuwyny taşlaýarlar, başlaýarlar. Asıl niyetleri şo bolmaly diýen bärde bolanlaryny nirden geleňiz, köküňizi unutmaň diýär. Kimden nirden geleňi ýatdan çykarma diýär. Şo nirden geleňi ýatdan çykarmalylar. Gowy gören tarapym bar. Bul bar sana däl sana gelip bar. Belki aydymçylar ýalagam diýjekler de. Yani temaçkan wapşe başga tarapdan seretýär. Sana gelip ündö beren ok. Özü bilen guruluşup, özüniň nefsi bilen uruşup içindäki zadyny sana düşündirip berýär. Yani başga bir bolam bolsa da şunu etme, ýene näme etme, zat aydymda da ýene bir zat bolup. Däl bar, şunu bir güni sana düşündirip berdi seret. Nälik bolup geçýär? Yani gyz tarapyndan hem erkek tarapyndan hem. Dogry dämi? Çünkü aydym başlanda şey diýip başlaýar, ünsüren adamlar. Yani men görýän seredip şu ýanky sakin diýişýär, DSF-ne otur diýär, yani ýazyjynyň ölüşi. Uşu meniň alýan tarapym bol ýöne övünýäse. Yani men övünýän diýär birinji. Sizden özüni pikirlenýär, yani birinji öz guýusyny gazýar, ondan soň başgalara seretýär. Nefsim sana diýen ýa-da nefsime diýen ýöne her kim özüne geregini alsyn diýär. Men pikirimçe. Biram mara sayk ýa-da itkoşuk bir adamdar. Düýün meselem story goýdy, story goýýar. Adamlar diýär, men şol albomum diýär, size değişli ýa birine planna kakdyrýandyryny öýtmäň, birine disatýandyryny öýtmäň diýär da storysynda. Men plosta goýan, kim özüne näme gerek bolsa alýar. Men bu özüme birinji diýän bolsam, size özüňize de birinji diýin diýär. Men gat görmän diýip şey storysynda ýazdy. Şol albomdan birine disatýandyryny öýtmek ýa-da biri bilen ýarşak bolýandyryny öýtmek men pikirimçe ýaman jahillik. Yani üýtgeşik bir düşünmeýändiň, şunýalyk uly bir artistiň etýän artyna düşünmeýändigini anlatýan diýen şol kommentatorlar bilen o TikTok'daky analizler etýänler bärde diňe saýkyň öz nefsi. Şonsuzda men diýen saýky diňläp başlamdyr. Gäri durmuşum aydymmatda, durmuşum diýip kiçiräk aydym diňlädim bolýar. O wagt rahim başlyk zat, klasslaşy rahim başlyk. Şolar daşarda otyň garanky zat diýe mektep diýe bir mandym okuw etmäne zat şu zatlar diýen her kim relate edip bilýär. Bu hiç aslında bir üýtgeşik bir nemeden oklaým diýsatyp da dedip prosta özüni görkezjek bolup dogry. Her kim bilýär şonsuzda muň ýazyp bilýärmi? Muň ýalman ýazyp bilýär. Bolýar diskussiýasyny aýdymlardan 500 000, 700 000, 1 million yani şu neme bar, Mäd Nazarov, My Love 7 million izlenipdir, 8 million izlenip görünipdir. Mesele däl. Bu adam on ýazaryň izinden giden ok. Biz şoň üçin gowy ýasyla ýaz. Öz manyly aýdymlaryny çykajak bolýar, biriniň durmuşyny bir kiçik bir üýtgetmedi bilýärmi? Etjek bolýar. Menim şonu diýjekdim. Egerde bir adam, yani şunun niýeti bir adamyň durmuşyna birazjyk bolsa da bir täsir etmek bilmek bolsa, ýanky sen ýaman gowy point'a geldin. Men bir nämändi gördüm, YouTuber'ı gördüm. Düşündüňiz, özüňiz näme diýjek bolýar? Ýok, ol taşardaky adam iş atýan ok. Ol birine kakdyran ok. Ol seniň o näme ýanky agam aýdymynda, kim näme diýendäk aýdymynda bar, kim näme diýende näme diýip şo başga taraplar çekip bar. Ol näme aldy muny etdi ol da. Onuň diýen zady şu ýalňyş ýoly saýlamagyň nefsindäkiden başlaýandygyny aýdyp otyr. Gapdanda ýoksam
Şu ayda oturqa, şol ayda, şu datlar ayda oturqa bir yerden giyilada sayk, sen etdiğinin doğru mu näme diýip, o sözlerini aytyp otur. Saykın bar etdiğin zady öz içinde görüş. Şoň üçin onun, yani bizim hem sözlerimiz alıp başka yerde yanlış ýalyk ulanmagy, başka bir adamla etdiğin zadynyň, yani pikir etmän da sayk alıp size birini diýsatar, oň ýaly etjek bolsa tamam, o näme albomunda gorkaja, Google, Hudaý wazada, yani aýtjak bolsa çyndan şoň ýaly alýada diýse gün aýtdy. Bul oň bilen daxyly ýok. Biram ondan gurulapdyrlar, näme üçin iblis diýipdirler, dat diýip sonra näme şey diýip kommentar goýupdyrlar, başga kanallarda şey gurulapdyrlar. Biz iblis diýip näme üçin diýileni başdan bilýäs. Biz başdan hem öz teoriýamyzy aýtdyk, öz wyzdany we nefsi bilen söwüşýäm kadip pikirlenýäm aýtdyk. Biz hiç açanam näme üçin beýtdik dat diýip soramda. Biz öz bilen hem guruluşdyk dälden çyndan hem diýdi, ýani kyýalak şahyr ölýär, olanlar siz näme pikir etseňiz, şol siziň pikiriňiz bolýar diýdi. Bizim hem öz pikirimiz näme gysgaça şu. Görüňiz üçin köp sag bolun. Näsip bolsa indik sanlarda görüşýänçek. Peace. Ondan bundan podcastımıza hoş geldiniz.